Azerbayjanda oppozitsiyadan prezidentliğe dalaş eden Jamil Hasaniyning tarapdarlary ýurdun ikinji uly şäheri Ganyada ýürüýüş geçirdiler. Aktivistler ýürüýüş mahaly başladylan guruluş işleriniň ýürüýt matlap bilen gurnalandygyny belläp, munyň netijesinde ýerli resmiýlerin olaryň sesini semetmäge tynanşandygyny aýdarlar. Hasaniyning häzirki prezident Ilham Aliýewiň esasy garşydaşlarynyň biri boljakdygy aýdylýar. Rusiýada 1993-nji ýylda ýüze çykan konstitusiýa krizisiniň pedalary ýatlanylýar. Şol wagt prezident Boris Yeltsinniň we parlamentiň arasyndaky dawalar netijesinde köçelerde gany çaknyşyklar ýüze çykypdy. Ýürüýte şäherler Moskwanyň Ostankina diňiniň golaýynda geçirildi. Mundan 20 ýyl ozal bu bina parlament güýçleri böwütüp giripdi. Gürjistanda polisiýa Awganistandaky gürji esirlerini garşy jihada amalaşdyrmaga çağırş edýän video ýazgyny YouTube saýtyna ýerleşdirmekde guman edilýän bir Kırgyz raýatynyň tutup edilendigini aýdýar. Ele tanlanan adamyň separatist Abhaziýa täwitinde Rus mobil karhanasynda işleýän bir tehniktigi bellenilýär. Awganistanyň paýtagty Kabulda aktivistler 2014-nji ýylda bolmaly saýlawlaryň paraçylykly geçmegini sorap ýürüýüş gurnadylar. Ýürüýüşe gatnaşyjylar adamlary saýlawlara isçen gatnaşmaga çağırdylar. Köp ses berjiler howpsuzlyk meseleleri sebäpli hasaba durmakdan ýaýdanýarlar. Bu ýürüýüş ses berjileri hasaba alyş merkeziniň golaýynda tamamlandy. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.